Adam ýurt daşynda izläp oturan, görüp oturan adamyň sesi bärigem gelýär. Megapikseli 5, bu da şonýa üýtgeşik signalizasiýaly, adam hereket bolan ýagdaýynda signalam berýär. 360 dereje aýlanýaram, w obşem ýaman gowy kamera. Şu günde Farabiline gurýas. Özi aýlanýar her 360 dereje ýaly aýlanýar. Ine. Ine hormatly ildeşler, ine Farabiline gelen ýerimizde bu günki kameralarymyz 5 sany kamera jemi. Bulara bilýäňiz neme umny kameralar. Sesli, görüntüli. Ine hormatly ildeşler, gurup başlady kameralarymyz. Şul ine ýaňky üýtgeşik kameramyz. Birazdan nähili işleýşinem siz bilen paýlaşarys. Boldy, işimiz bitdi. Ine müşderilerimiz. Hawa, gül ýalagam gelip dur. Ine şular ýalak kameralarymyz bardyr Biznes Türkmenistan kanalynda. Ine, hawa eşdilip dur. Toý märekeleri dedi mysal üçin öýüňize gursaňyz toý gutlan bilýäňiz diýen ýaly-da. Hawa, gowy gül ýa gelip dur. Daş. Ine şeýdip, lýuboý ýurtdan şeýdip gepleşip ses çykýar. Biziň Biznes Türkmenistan kanalymyzda ine şular ýaly täzelikler bolýar. Ine hormatly ildeşler, ýene bir kameramyz ine şu taýy goýuldy. Müşderimiziň şu tarabyny görüp bilmesi üçin. Ine sesini eşidip bilýär, görüp hem bilýär. Ine bulam üçünji kameramyz. Ine bulam şu taýdan goýuldy. Ine müşderimiziň öýüniň şu taraplaryny görer ýaly. Ine. Dowam edýäs. Ine bu kameramyz hem şu taýdan goýuldy. Şu taraplar alar ýaly. Ine şu tarabyny alyp durýar müşderimiziň. Ine hormatly ildeşler, 6 kameranam telewizora çatdyk. Ine şu özi aýlanýan, sesini daşyna da eşidilýän täze gelen kameramyz ine şu. Şeýdip aýlap görüp bilýän.